Men adım Murat. Yıllar boyu erwede işlerle meşgullanıp geldim. Yalnızlıklardan dolayı bu dünyada bütün ömrüm kişi hakkının nämediğinden habersiz geçti. Adamlar hakkında aytmanımda da ömrüm töwrüne küçüklerdir bağımda ağaçlanım hakkın yerlenmedi. Arkamda tonlap güne toplantı da İza yüzler şu hakkın yeni adamdan mıqaldandığını bilmeyelim. Yöne bun Qaqamın yaqınına başımdan geçen wakalardan soň ähli zat üýtgedi. Ähli zat gurşayan şol rahmet kapydy ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählitinden taplanmagy şol ýüregime tügedi. Indi tanayan adamlaryň ählitini ýözümden rady etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düştelekin. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içemdim. Tova Kişin hakikalmasın mende, razı ol menden. Men tova ettim günahime, razı ol menden, razı ol menden. Abraham ağa. Abraham ağa. Gorgun Murat. Seni öýüňe ödüm äkiterim. Ýok mannal. Indi maňa derek başgytly gözläber. Näme üçin agam? Indi men işläp bilmen. Taglyň bilmägilimi? Men ýaryn tözi halam ýok Murat. Taglygym beribet däl. Ýöne biz sen bilen işleşip bilmer. Menin çydam ýok. Bolýa sag bolanna. Oğlum, iyisene. İştem yok. Kim köbe anlatanlara? Ertiğin hayırlı. Melekdäde men tanadyňyzmy? Men Latif. Muratyň gullukdaşy. He, Latif. Hoş geldin. Sen daşary ýurtda dämidin? Amykly geldinmi? Amykly gelim däle, amykly galym boljak öýdän. Biziň ýurdumyzda adam käçilik gutarıpdyr Melekdäde. Indi bäri gaýdyp geljekkä. Murat öýdemi? Murat? Latif? Men ýzyma geldim Murat. Men ähli puly men aldım. Elifden gidledim. Hatda Elife bermedim Latif. Men derarly oň habar ýokdur. Bary men derarly. Bu men günäm. Oğlum, ýaxşymyň? Ýene näme boldy? Geň bir ýagda ýa boldy. Ýöne seret meni gorkudýaňa balam. Murat, näme bollay? Latif. Murat, ýaxşymyň? Men sana nemedir öýtdim, neme? Borla, Melekdäde görüňlerde. Soňky döwür ýadylyň ýetýär, şondanyrda. Latif. Sana gurrun bermeli bir zadym bar. Bu kağlar näme? Gurrun berem de bilersiň. Daşary ýurda giden onuň ýadyma düşýärmi? Murat dost, Elif taňynan ýa.
Özüm bilýän, o da şäherde de hiç kimimiz ýok. Häzirlikçe men oňa goýan pulum bilen oňşuga eder. Ýöne ol ýol izbilýän näler. Oňa özüň eýe çykawary. Menine daşarurda baramsaň saňa puly berer. Ýerden arkaýyn bol dost, biz gullukda şäher. Ben tagamanmadım. Bolýarmy? Ýeri, tagal. Sağaman var Latif. Allah yarım olsun. Allah yalqadın. Şu yer mi? O şu yer. Murat ağa bir Bu yer teňşin hat gowy. Yeri. Hemen pul püşünlerdiň. Ýeke başyna ol öýüne nämetçi? bolýar Murat ağa. Latif'in habar barmy ka? Bolman nämeýli? Men hemme de ady oly goýdum. Allah yalqadın. Yer bolýar. Boynumda galan hakyňyz oly. Şoň şeýle men ýuwmokçy bolýar. Kagazlar, beýlekler borly uly sen başarda eşitdiňmi? Ýok. Ulugaz. Maňa ýaryn sözlemeň hajaty ýok. Elif men ähli hatlama jogabyny ýazdy. Näme? Ýadan her bir hatma jogap berdi diýär. Hatda oňa gowuşmadygan bolsa nädip jogap berýär? Ýöne men çöpä gaýçanym hatlary men aldym. Içinde näki pullaram? Kadırdan, men bolmallaqyndam artyk özüm oýnadym. Indi beýip biljekler. Näme diýsem kam keret, ine şu ýürek bara, daşa döndü. Köp söýdüm, ýöne gaýtarysyny görmedim. Hawa, o 20 sany hatam ýazandyr. Hemmesem aç göldügi sebäpli. Hemme hatynda pul köprägi berdi diýip ýazdy, iýerdim. Ýöne hatdan hemişe 250 euro çykýardy. O niren 250, niren 300, niren 500. Ahyrynda maňa haýbat atyp başlady. O nämen haýbaty? Giderniydi. Bir adamma, şoňlan gaçarniydi. Menem innemedim. Durmuşdanam, adamlardanam, ýurdumdanam göwlüm geçdi. Şo ýerde howurtgam urundum. Yer borla. Bu datlary goýaly. Men Elif tapmaly. Ondan hemçin ödlýär. Aýryşak Murat. Aýtdyma bu ýürek daşa döndüp. Bir gedek söýdüm. Soňum görýänedereksiz. Näme deýin? Iqballa. Häzir onu tapmaly. Oň nirägde nädiňe sen bilmeli. Bilen okmy? Bilemok. Hemmesine jogapkar men. Käşke ýüz özi gürleşip bildiňiz. Bardat başgaça boldy. Murat, men sana dogry düşünýän. Bu zatlaň sen bilen baglanşygy ýok. Onu sen arkaýyn bol.
Eger radylygym gerek bolsa, bana Elif tapmağa kömek etsen bor. Sen gyssanma. Yine bir gede oýlanyp gör. Bu işi goýalım Murat. Sen diňe maňa şonu tapmağa kömek et. Häzirlikçe maňa ruhsat ber. Başga işlenme. Elif'in nerede dediğini bilsen, ine men şu mihmanhanadadır. Uy, Murat, Elif ýagdaýlaryň gowy? işläp ýörendirin. Men sana aýtmaladym bar Elif. Latif berde, Türkiýede. Maňa näme? Bilýäm Elif. Latif seni görjek bolýar. 6 ýyl bäri maňa bir jeter hat ýazmaýan O sana adamdan ýazdy Elif, pulum berdi. Ýöne hemmesini men aldym. Sana da ýok diýdim. Ähli ýanyşlyk menne. inno hükmannel. Bu näle hukmannal? Gaýrat et. Birjegede kuruluşyň belki Bir derek tagalla edip ýörme Murat. Adam diýeniň maşgala mardyr dik gelmezmi? Aýalyny ýedip soramazmy? Alad etmezmi? Goý sen ýalňyşan ekeniňimde. Bolmanly öllümü, gallymy sorara. Saglygym nähil ýdan ogama. ýöne seni moňa haýbat atyp pat ýazypsyňa. Bu näme haýwaty? Pul sorapsyň. Pul uğratmasaň Yalan. Bar yalan. Yeke detirem ýazamak. Ýazyp bilmedim. Yalan sözlemesin. Sen Murat bu işe goşulma. Men gül ýaly işim bar. Indi her kim öz ýol bilen bolsun. Ýöne maňa duýdurman bolýan ýerim aýtaýsaň. Men elim sen. Ýakaň bolar, bilip goý, bilip goý. Men ona aýtdym. Dukany boş goýma diýdim. Seret, netijede Ibrahim Ustanam giderdi. Sen köp burlaýaň. Murat aýym näme üçin gelen ogay? Indi gelsinne. Murat aýy. Oo, ahir gahrmanım gellow. ýakajaman dur efe. Eje arma göre. Bar bol oglum. Kanat çykdymy ka? Han göreýin. Çykmandyr. Heni çykmandyr. Bedet şuna. Men mektebe gitjek. Oglum Seret, efe sana garaşdy. Birinji taga sapak ýok diýe. Mektebe Murat daýym bile gitjek diýdi. Barňyny. Efecan, köşök meni bağışla ha hiç ediyen. Yine bir gedekte bolýarmy? Şu wagt men kellen bulaşyp dur. Heýoň durma hal boldymy? Ýür efe, ýür. Seni mektebe ödemekdeýin. Oglum, sana näme bolýar? Biri yıktım. İki adamın 6 ýylyny elinden aldım. Bilmedim de, indi ikisinin arasynda gysylyp galdym. Birini aýdan etsem, beýlekisiniň hakyny ýedegim boljak. Ýok, beýlekisiniň diýen etsem, ey Allah, maňa gollaw were. Şuna, Näme terlik? Gülýaly ödüň nähili, dukana iş nähili. Sen sorama jorajan, gaty adat ýa. Ýöne näçekde. İş bolsa bolýaly. Ýeri. Şu ýerden o tarapa teretap bolup geç. Han haçyk gödem, hana. Hana ýür. Ýür goý. Gitti yine bir guruluş gör oglum. Mesele düşünmäge çalış. Ya birini ya beýlekden ananırarsyň. Derre göwüniň geçberme. Dogry aýdýaň, bol neje ýöne ýagdaý juda garjyşyk. Biri meniň haýwat atyp pul aldy diýe. Beýlekisi bolsa men hat ýazamok diýe. Olaň ikisinden biri ýalan söz diýe ýöne haýdy ka.
hay kızıklıdığını. Nähili gowmy? Hedirejekmi? Ören gowy, ören kızıklı. Ýöne ýykylayma. Bolya. Hey! Berekella. Elif hanım. Salam Tarik Bey. Salam. Baş üstüne. Ha tam katrağa gaylasana. Baş. Ibrahim ağa. Ağam, sen bir de işleýän? Näme işleýän? İşleýän, iş tapmam soň öwrenşip durun. Beýdip boş gezip görmek be gelşen o. Ağam sen ýeriň bar ahyry. Dukan sensiz boş dur. Beýle bolmaz, sen bärde kyn ýagdaýda bizem o ýerde. Gel gürleşeli. Biz sen oğlun ahyry. Biz ýalňyşarys, ullaryň bagşlar. Şeýle delmi Ibrahim ağa? Men gitmeli. Soň gürleşeriz. Gürleşip başlamada birazjyk umyda döräpdi bolyn. Ören minnettar Tarik Bey. Allah ýalkazyn. Aýşe diýen bizim göýpämi şeýle. Buşra. Ece! Balam. Balıcığım. Ececan! Akıllıca gıydım. Ey Allah, men aklym çatanok. Bu gyz kimke? Ece! Ece! Ferit, bärde uçaramyn ýa. Kakamyň ýanyna ödýär. Görýärmi? Ferit, bu uçar. Gatyw akıllıca gıydım. Başga suratlarym çekdiňmi balyjygym? Hani getir göreýin. Ürhen gowy. Ürhen owdan. Käbir ütköşüklikler bar. Tarik Bey aýdan aýtmany bilemok. Elifin gyýdan alyp bilmek ahmal. Ýöne biz Büşra öz gyýdymyz ýary öwrenişipdik. Dogrusy ahyryna biz diňe penalaýjy maşgala. Siz oň ejesi. Şertleriniziň goglaşanyna begendim. Elifin ýagdaýy mundan 4 ýyl öňkä garanda hat gowy. Ähtiýaçlanyrça bar, aýlygam köpelli. Adamsam kömek etsen, ýetip bolsa kynçylyk çekmez. Hemmeňiz Allah ýalkazyn. Tarik Begem durmuş hyzmatlar öýü bilen bagly işler söder. Men bu şiran sizi görmäge her şini getirerin. Alat etmeň. Ananaýyň söz berýän. Balam. Ece, Ferit? Bu kakam, bu döpen. Men däpmi? Men däpdir gyzym. Ece! Ece! Balam canım gyýjagym. Muny ýadyňdan çykartsyňa. Diwardan asjak dipdiňa. Bolýa balyjygym. Ertir ýene gelgin. Bolýa gyzym. Bolýa. Elif, Murat, biraz gürleşip bilersmi? Elif, men seni öňüňde düşüreýin. Tarik Bey, Murat ýoldaşymy ýakyn olsy. Tarik Begem durmuş hyzmatlar müdiriniň ornmasary. Murat düşürer Tarik Bey, size azar bolmaýyn. Hemmiz üçin sag bolun. Bolýa, soň habarlaşaýar. Meni iýdarlaýanmy sen? Owurun goý Elif. O sen gyýdyňmy? Hawa men gyýdym. Gatywy onuň kakasy kim? Ağzından çykýany gulagyň eşdýärsiň. Gyýdymyň kakasy Latif. Men ömrümde Latifden başga kişini söýemok Murat. Ýöne ol emetdi. Gitdi. Latif gyýdanyň bardygyny bilenok ýöne. Hawa bilenok.
Havar tuttu mu, soradı mı, geldi mi? Yok, yok, yok. Ferit, ýyzym başgalara seretdirmeli boldum, sergezdan boldum. Oňum özüm ýa sergezdan bolmagyna dözmedim. Ýöne ol daşar ýurtda hezil edip gezdi. Sen heni de meň ýanymda Latif gorajak bolýarmy? Aha, o hatlary men ogurladım diýen Elif. Olam mundan peýdalandy. Sen bir günen bar bolsa 10.000 günäsi bar. Ýöneň perdendiniň bolany bilmäge haky bardyr. Oň hiç zat haky ýokdur. Ferit, näçe ýyldan soň ýurduna geldi. Men bilýän, ol aýrylşmaga gelendir. Ýöne, ýok, gyýdym alýansam aýrylşman. Bolmaz. Şunça ýyllap sabr etdim. Indi şo zerarly gyýdym ýitirip bilmen. Aýrylşdan maňa garaşaýan bermediler. Maňa düşündiň Murat? Latifa, hiç haçan men nerede ýaşaýanmy aýtman lazym, düşündiňmi? Hava geç. Baş üstüne. Hani geç tanem geç. Bu puluna yeten o? Ýöne başga ýoga. Han duranno? Inni kıdak münördün. Sen bärik geç. Efe, sen berden hem işleýän. Hingillige minçik. Oku wagty dämeýärdir. Ha, mektebe gitmedik bolsaň münürmen. İlki oku, soň oyun bolýarmy? Ferit daýy näme diýär? Mektebe gitmeýänler mindirenok. Ýür gany, men bilen. Borda daýy. Bolýar, sag bol. Geç hani geç. Ha aňyrda kamen. Oh. İşler ýene bulaşdyjy. Hawa Murat, bulaşdy. Ýöne bären bulaşdy. Sagat näçe? Efe nirede? Näçe bolupdyr? Oğlum, Ibrahim ağan gitti. Bärige men daňdyň. Efe bilenem gyzyklanok. Bu nähil bolýar oğlum? Ferit oğlum, hak hakdyr, ulusy kiçisi bolmaz. Hakka kän üns berip, ýanyňdakylaram saýgyran oga janmalam. Bolýar eje. Gatyrganmasana. Men derrew gidip Efe'ni tapaýyn. Efe? Hoş geldin Merve. Salam melek daýdy. Ýagdaýlar agow del Murat. Efe nerden tapandyr öýdýär? O mektebe de gitmändir. Mektebe näçin barmadym? Surat depterim ýok eken. Men Ibrahim ağan tapaýyn, siz mamla. Onuňa dogry bolyn Ibrahim ağa, men näme deýin? Men her gedek şeýit diýem, o ahir diňe şaý şeýle boldy. Ýöne sen atla beýtmeýärdiň Ibrahim ağa. Näme bolýar agam? Kösen ýerimi? Ýok, kösenem yok. Pul meselesimi? Çöder tagım. Özüm ýanyňa bararym, sag bol. Ibrahim ağa, çödmeli kenikde. Kulak as Murat. Görýän welin sen men tanamaňsyň öýdýär. Şu ýerde 40 ýyl bäri alşveriş edýän töwdegarim ýanyna bu gata gelşikdi boldy. Şu wagta çenli men hiç kimiň minnetini çeken nälerin. Men diňe kömek etjek boldum. Dünýä diňe sen daşyňdan aýlananok Murat. Bize bir gara. Sag bolanna. Başlan siziň şahsiýetnamaňyz. Şu ýere gol çekäýin. Günüňiz haýyrly. Baş üstüne. Men Latif Semerjiňi görmekçidim. Bir minut garaşyň. Bir zat tapdyňmy Murat? Owa. Ýöne men şaka düşmeýär däl. Aýdy ber Murat. Men aýy habara öwrenşikli. Aýdy ber. Latif. Sen gyýdym bar. O nerden bilýär? Aýalymyň nirden bilmeseňem gyýdymyň bardygyna bilýän şeýlemi? Sen gelengden soň bir näçe adamdan sorak gördüm. Öňkü ýaşan ýerlerden. Bir gyýdy boldy diýdiler. Onu Elif näme? Ol göçüpdir. Nerede bilen oklar.
Latif, qatı kötönýän, qatygy sagyly pul iber. İberenleň niyeteno. Her gedek şonu ýatladyp ýatadym. Ahyrky gedek duýdurýan. Diýen pulumy ibermesem öz alajymy ýedim görürüm. Duýduruşyma üns sorursun diýip umyd edýän Elif. Bu mümkin näl? Bir derek gerek kelläň artma. Diýmek öz alagyny öwre edipdir. Şo çağa meselesi gör bardady ýaşar edýär. Borla. Men indi göwnümiň ýykylmagyna, hyýanatçylyga halis öwrenşdim Murat. Beýdime Latif. Elif'i belli kullu tanamak gerek sana. Darasıl jagada meňem ahyrky söz diňlenýär ahyryn. Men indi tanayan adamlaryň hiç birine inanamok. Göre, o hele yer ýarylyp şoňa ýörenýäli. Hiç kim oň nirde diňini bilenok. Yer borla, bir habar düşde maňa aýdarsyň da Murat. Hiç aklym şatana ogaja. Yine näme boldy? Ol asla diňlän ogaja. Aýrlyşjak diýip şol ýerde. Han dur balam. Henid iş gutoranok. Onsoňam sen elinden gelen ähli zaty etdiňmi? Sen öz borçuňy irja et. Hayır Allah'tan oglum. Ola şeýle bolýan, beşde bir galplyga bar. O hatlar bara. Şo hatlary diýmek Elif ýazmandyrda, şeýlemi? Hawa. Onu belki o kimin ýazyp biljegini aýtar. Şeýle dämi? Näme gerek he? Latif. Latif diýäňmi? Senem mi Murat? Senem meni ağladyňmy? Ýöne näme üçin? Durun entek. Bu ýerde bir düşünmedi bar. Durun. Fereder ýaly hiç zat ýok. Käşkä men diňe sen ağlan bolsaň. Ýöne. Ýönesi näme? Aýt. Gürle, ýönesi näme? Bilmedik bolýan ha? Onna da durmuşymy galplyga öwrengden soň şeýlemi? Bu orada. Goýuly bu gurrumy. İkimiziň aramyzda indi hiç zat galmady, düşündiňmi? O hakda meni qara şaýsy taşlanmakalyň pikir etmelekeni. Men mi seni qara şaýsy taşlan, he? Onu kim taşlady? Ağdyn gurlany verdim, daňa çelle bir işledim, ömrüm verdim. Yönünü bestir, özüm ağlanıp bir. Ayrılışak, düşündiňmi? Ayrılışak. Yok, ayrılışak gel. Ayrılışak gel. Näme üçin? Bu gedek näme bäkýdiň ba? Ayrılışmak üçin pul soraýanmy? Pul diýip öňü ýykandan soň oň harabaz üçin men saňa pul bermelmi, he? Me al. Al. Şu ediýetden diňsem bolýa. Sen puluňam gerek gel, özüňem gün boş ýerden. Gerek gel, he? Gerek däller şeýlemi? Onu bular näme? Menden pul ýonmak üçin ýazmadyk zadyň almady. Onu bu hatlar näme? Al befirini, gutordy. Elinden gelenler. Elif. Biz şu hatlar barada gürleşmeli. Men şu adam bilen gürleşere hiç dadym ýok. Ýöne bu hatlar puluň düşündürşi bardyra. Elif. Kim seň daşyňdan şeýle iş edip biler? Men ne bileýin? Men hiçim ýok ahyry. Bilemok Murat. Inne men işimem däl. Ýöne oň diýeni bolmaz. Gyýdymyň geljek üçin näme etmeli bolsa ederin. Ayrılışacak gel, ayrılışman. Latif, inni çadamı. Qasalı huratda pul iber.
Latif ýagdaýym gowmy, men ýagşy, ýöne durmuşym kyn, şäher ýeri bolan soň çykdyjym köp bolýar. Latif, geçen gedek keýberen pulum bilen öýden çykman günümi geçirdim. Bar bir meňdeş, hemmeten pul üçin ýazylypdyr. Eýerler bu kimiň işike, dälretjek meni bi. Ana amzan götürlani. Näme üçin götürmeliyim? Men düýnem şu ýerde tatdyma. Düýün men bolmadym. Şoň üçin hani ugra diýilýär taňa. An gep köpeltme. Men bunam duran oglum, näme bolýar? Gep uzatma diýen taňa. Enidem tamagyllap duraýdy, gummol. Gummol diýilýär taňa. Ýok bu şerden. Näme men taňa hatap etdirmenmi? Owary bol. Agam beýtme wer, agam beýtme. Men günäkär däl agam. Agam beýtme. Ibrahim agam turani, tur. Oň ýagdaý ýagşymy? Ýagşy ýalydy. Ýaldy näme? Ýene şo derdi. O gaýtalanmasa ýagşy. Ýöne görgüli köçede onu da soňuň içinni. Men näme diýen aýdanmeden okda merwe. Biraz gije galyň. Ibrahim aga ýaly tawrly adamyň tawr käsesini doldurdyň. Seni bagşlap bolmaz. Ağlama, han goýunny. Ağlama näme kaka? Ejem gaýy etýän. Ýeri bolýar, han köşeşin. Ibrahim aga berdi mahaly. Murat, şuňky goýberen täwlüň nikle gaýtalamagyn. Gaty gaharmel Murat. Puluň beýle köp bolsa, gitdi ağaçlar doýur. Ýere taşlamak dogry däl. Orda, men berek başa orda üçin geldim. Gyýdyň görüň gelýärmi? O men gyýdymda. Eger sen gyýdyň bolaýsa näme? Elip dogrusyny aýdýan bolsa näme? Oňa da Büşra. Tigirlisimi? Hawa. Bir ýarym il bäri şu maşgalan hawa narlygyna bolýar. Elipiň ýagda yaramada şal bäri. Ulagas, men seni mejbur etmek üçin aýdamok. Haýyrlysa haýdy bolsa şo bor. Ýöne eger maşgalan başy demlenjek bolsa, diňe sen kömeň bilen bor. Mun sen ýöňüň milýänsiň. Ýöne Murat. Büşra öýd maşgalasyna bolmalymy? Ýa men näde dogry aýdýanmy? Dogry aýdýan Murat. Men gedemlik edip durýan. Indi bir alajyny etmeli. Gyýdymyň başga bir maşgalada bolmagyna hiç ýol berip bilmän. Çanyňmy? Awçynym. Aslında men pikirim jogapkärçilikden gaçmakdy. Ýöne sen kömeň bilen gaçyp bilmedim. Indi maşgalamyň başyny jemlejek. Gaýg etme. Aýalym bilen ýene öňkümüz ýaly bor. Gitmedimden öňkü ýaly. Onna ýör Elipiň ýanyna barali. Bu dartgynlyk mundan meýläp dowam etmesin. Dur Murat. Sen bizim üçin ýeterlik alad etdiň. Mundan meýläp özüm bir zat ederim dost. Men senden razydyrim. Aýalymdan başga indi men gyýdym amma başga taňa näme diýeň? Ibrahim aga geçti bolsun. Ha bolýdym. Inne gitsem bolarmy? Borla bolyn ýagdaýyňyz gaty öwürlük edel. Bilýän gyýdym, bilýän. Biraz seri sap bolmak gerek. O nähili? Daşarda köp bolmaň. Ýadamasaňyz has gowy bolar. Ýöne gyýdym, çörek pulum gerek ha. Menim şo barada aýtjakdym. Nähili gowy işiňiz bar dagam.
Yine qaydyp barsaňyz Murat bilen bile. Ana gydym boli ata bol. Murat, men bir adi işim var. On soňam seni gaty adattım, ruhsat etseň. Ýoklu ya, seni melati. Seni berdetiň ha. Awwala. Onda görüşürüz. Awwa görüşür. Sağ ol. Boli ata bolun. Boli ata bol. Büşra, Kaka, men tanadyňmy? sen men kakama? Ejeň ýanyna gidelim gyýdym. Bolýa ýejem ýerede. Näme üçin bäri gelmedi? O bize garaşýa ýür gyýdym. Ece ağırma görüyor. Bar bol oglum. Görece çağalar Allah'ın keremi de. Latif kıyın vurup barda da hayal bolly. Ey Allah'ım. O hatlar näme etdiňiz? O mesele entegim karjaşyk. Ýöne goý bolsun. Yaraşdylar ni. Iniden belek oğluňum sen boýruňy taýýar. Ogla gürledow. Büýrügi häzirmiş. Günnüýüňiz haýır ýagdaýlaryňyz neçik? Ýagşy öýüňiz nähili? Büşrany görmäge geldim. Şu ýerde joralar bilen oýnap ýördi. Gurjoga berdi, ýöne. Büşra nerede? Bahalam nerede? Gitti. Nere gitti? Kakasy ille gitdiler. O nähili? Ey Allah, sen haçan geldi? Biz hiç kim görmedik. Bu nähil bolýar? Munam etdimi? Ahir munam etdi. Ýöne men bilýän. Bu zatlara kimiň sebäp bolany bilýän. Murat, baş üstüne. Elif, menim seni görjek bolup ýördim. Ne için? Nähil samsykdygmy ýüzüme aýtmak üçinmi? Bizden saňa näme gerek? Gyýdymda saňa näme gerek? Elif, näme bolýar? Gyýdym alyp gaçdy. Näme? Kim bilýär, o Latif bolsa karamzada nämeler küýüne dugýaka. Bar sen zirarly. Dur Elif, men kömek edeýin. Nähil kömek etjek ha? Şu wagtda seni kömek etsin ýalymy? Men Latifiň bolýan ýerini bilýän. Ýür gidelim. Biz gyssagy Latif semerjini görmeli. Latif bey gitti jenap. Näme? Näme? Gidende 2 saat boldy. Ýanyna gyýdym mady. Ey Allah'ım. Inni näme der? Bardaty bilýärdiňle. Munam bilde. Inni näme der? Gayrat edin, kömek edin, serkirdem. Ol gyýdyny alyp gaçyp gidipdir. Inim gyýdy diýen, onum alyp gaçdy diýen. Adamın böl gyýdyny alyp gaçarmy? Gyýdyny alyp gidendir de. Ýöne serkirdem ýagdaý başgaça. Gaty puloşyk ol daşary urtly. Onu ätedi bolýary, çörekçi diýeni ýaly. O daşary urtly işleýär düşünükli urretene. Onsoň o ýerden raýatly galan bolsa oňa Interpol diýär, bezel. Sen şo ýere gitmeli bolarsyň. Bar. Ýok, eni raýat däl. Şoň üçin ol aýalyň aýrylşak bolýar-da. Daşary urdy raýat bolmak üçin. Şoň üçin gyýdyny alyp gaçdy. Onuň aýaly nerede? Biziň öýümizde. Onu öýelipdim. Aha, sen nähil adamay? Ol adamyň aýalyň sen öňde näme iş bar? Terkerdem aýtdyma 5 gaty puloşyk diýip. Olar aslynda bir-birlerini söýýärler. Aýrylşmagy meselen oklar. Sen meselen kim aýtdyranyň bilýärmi? Men näme, maşgala akly ojatymy? Inim, il dälli biz akylly bolaýdykmy? Haýşe diýen kömek edin. Gyýyd oňkuly bolyn eden işi telek. Olagas. Eger bu işten goýy gelýse, gaýdyp gözüme görnämegin Murat bey. Sen näme üçin ýok? Sen köken gowurýaň. Näme? Aslynda iň gowurýan naharyň bäş barmak. Ýöne onam ýok. Awgalana da ýöne tiýen goýýan. Sen kakaňam, ýagny men atamym daýhan eken. Bilýän ekenimi? Awa bildim. Ýöne muny kime öwretdi? Ejem aýdyp berdi. Ejem maňa madama sen hakda aýdyp berýär. Şanyňmy? Awa çynym. Ferit.
Şunda da ecemile düştüňiz gerek. Bärde ejem öräne odan. Gowy, algydım. Başga suratlarım var. Ýöne ejemde. Bolya, ýöne ejem diýip durma da. Näme üçin? Füjül tagamayjak mi? Kakalar beýleden ok. Onu näme diýe? Beýleden ok, gaharlanan oklar. Bolya gaharlanamak gydım. Çynyňmy? Awwa, çynym. Füjül tagamayjatmy? Bolýa. Taňyr ýalkar, gelip duruň. Ejem nerede? Bilmedim miýdym? O nähil bilen o? Ejemiň ýanyna çyk gitdiňe. Awwa gydım, ejeň ýanyna gidýär. Ýöne bilemok diýdiňe. Gydım, dilime geleýdi. Dilime geldi diýäniň näme? Müşrajan köp sorag berýär. Kakyňa anan ahyry. Hemme zat gowar gydım, gürleşdikmi? Gürleşdik kakacan. Berekele owadan jagydım. Ýöri gidelim. Ünsürak ola ho, öňmetere de. Başla kardeş. Ey Allah, başla. Adamlar neyley? Büşra. Büşra. Büşra sen nerede? Kıydım. Büşra. Sen nerede? Bıçağı nereye gittik anay? Alga, hani? Alga. Yette. Gol. Alga. Çağalar karakolluk etme. Zincirlerden atılma. Ene berekella. Bu ne hil gowy? Elimden tutsana. Meňe minösüm gelýär. Pulun barmy? Minje portaň näçe pul gerek? 3 lira. Ýöne men pulum ýok. Men kim ýok? Onu näme eder? Bize gidelim. Murat daimi de pul verir. Bol ya. Yürünün. Bol dayı bol. Henüz bolanak bol ayda. Bu yer nere? Ayız taraftan gider. Efe? İbrahim dayı. Oğlum sen nereden hem işleyen? Ha sen kim? Büşra. Allahcan, özüň sabır bereweri. Eger gyýdymyň başyna bir iş düşeýde, men oňa çydap bilmen melek daýdy. Allahcan, biziň ýalňyşlyklarymyz sebäpli gyýdymyň başyna düşýük belalardan onu gorawur Allahcan. Gyýdym, Elif, biraz köşeş gyýdym, al şu hüwüç. Melek daýdy, ýok, aňrym çeken ok, içesim gelen ok. Düşünýän, siz gowadym. Ýöne, özüň ýaladym ogly nädip beýle bolup bilýär. Men helak bolýan, melek daýdy, helak bolýan. Men näme üçin bäri getirdik sen ogluň? Ya çykyp daşary gyýdym özläsem bikem. Haş edýän, men gideýin. Hay gyýdym, dur. Murat polisiýa gitdi. Häzir nesip bodagy şabar bile geler. Gelmez. Maňa ogluň asla gowulyk getirmedi hiç açan. Murat. Hawa. Polisiýalar gürleşdim, onu gözleýärler. Hemme ýerden gözleýärler. Gyýdym gökman taparlar. Näme taparlar? Meni goýberin, haş edýän, meni goýberin. Gidip gyýdym gözläýin, haş edýän, goýberin. Ayak çek, Elif, gyýdym. Elif. Dur, garaş. Gyýdym. Balam. Ece. Wah balam, balacığım. Sen nirelerde bollun, nirede bollun balam. Sen nirede bollun? Köçede aýlanyp ýörün ekenler. Alqaýdy berdim. Men bu gyýda tanamok. Taňry ýalkyndaý, Allah ýalkysyn. Senem ýalkadyn gyýdym, senem. Wah canım, akyllyca gyýdym. Gir saltyrak içeri. Seninle koca ýoldan çykdyň. Ýöne men näme jökdüm? Siňilige men jökdüm. Gir. Yene näme? Bar. Murat, oğlum İbrahim ağa Allah ýalkysyn diýjekmi? Ibrahim ağa. Balacığım, balam. Ibrahim ağa.
Abraham ağa. Sen näme üçin işsiz etýärsiň? Murat, özüň näme dükanyna däl? Hemişekler ýaly manat bulunmuşar boldy ýene. Bilýän, menden hakyňy ýdym, göwüňi ödegdim. Esasat o däl Murat, esasat ağam bağışla meni. Murat, Latif, gyýyň nerede? gyýdym diýäňmi? Borlay kardeş diýäýdim da gyýyň nerede? Ejeden öýe gir, kapynam ýap. Ha eşe diýen. Latif, koşaş. Murat, Gurlaşary. öýber. Murat, Latif, öýber diýen koşaş. saňa Murat, Latif. öýber diýen saňa. Koşaş diýen. Men berde Latif. Näme gerek? Elif canım ýanya. Şeýlemi? Näme üçin? Teňe meňem ikimiziň şeýle ýagdaýa düşenimde. Hawa düşdük. O şeýle ýöne bu bize gelsen oga. Onunla bir iş şerde kalsın. Häzirem git şerde. Yer bolýa gitsem ayrılşakmy? Ayrılışacak gel Latif. Sen men ömrüme gurladın. Anfatır öýdýäňmi he? Anfatır öýdýäňmi? Çağa, Getir, taşla, getir beri. taşla Getir, çağa. Elif. Melek dayda yetişe görüy. Koyver meni, koyver. Koyver meni, koyver. Latif, Koyver diýen. Koyver meni. Latif dur. Latif. Latif. Çağanı koyver, koyver. Koyver diýen. Latif. Kaka. Latif bey, ýagdaýyňyzy gowy alat etmeň. Ne edip alat etmän uýam? Aýagym döwle. Gater ötdi kılıpsyňyzdyň aýaňyzyň döwlerine şükür ediň. Häzir biraz diňiňizi alyň. Elimden başga näme gelýär diýsene. Süýem marmak. Siýem marmak. Boljak iş bolaýdy diýen. Munun beter hiç saat bolup bilmez. Şoň çenem gitdi oňla gürleş. Bir jegede gürleş. Belki bir-biriňizi aýtmadyk adyňyz bardyr. Men inni güýçüm galmady Murat. Düşüneň okmy? Bu adam bilen mundan artyk çekiliş biljek gel. Näme işlete şonu işledin. Yalan sözleme. Hakykatdanam şeýle pikir edýän bolsaň bäri gelmedin. Hasahana meni nöň geldin. Gürleşenim bilen näme itgoýa? Gürleşmeden näme itgötin? Sen arkayn boljak bolsaň, gyýdyň maňa dälle ejeme goýay. O sen ýan ýollaşyň. Hökman birek aýdara iki gal sözüňiz bardyra. Kakama salam aýt etçe. Elif, Neviyle alçıradın? Ayal ýan ýollaşynyň halyny sormaly näme? soramaly boli. Allah şifa versin. Ağırýamy. Senden aýra düşen güllemden beter däl Elif. Yeni takaly komagy başladyňmy? Takal näme işlesin? Ýok, gaýgatma. Näme gaýgadyň? Sen näme gaýgadan öýdýäň? Hiçem gaýgatmadymmy? Bilmedim de. Belki edenellerin. Yalan sözleme. Men ätin gaýgatdym, bolan zatlara garamazdan. Hatynda ýazan şo maskaraçykly zatlara garamazdan. Näme gaty? Men hatta näme ýazanmyşym? Onu özüň gowulýandyň. Ol adamyň menden näme süýtgeşik ha? Ýürkimi taşar çykaly. O näme adam Latif? Näme biýdere kurrun edýäň? Men saňa beýle zatlar ýazamam. Anfutnama. Hani görkezde. Näme suud edeýin? Men sen näme diýäňi düşünemok Latif. Saňa näme suud edeýin? Bilmediklerin olma Elif. Bilmediklerin olma. Sen men kalbim köydürdün. Ondan yüreğim parçalanma olsan gowordy. Yüzüm yere saldın. Bir zat diýjek bolsaň açyk aýt. Näme diýäň sen? Näme diýenme düşünmeýän bolsaň, maňa ýiberen hatlaryny ýene bir ýerde okap çyk, ýene bir ýerde. Bitet. O näme haty? Oho Murat bey, dükanyň ýoluny ýadyňdan çykarman. Oýşuň äl gurrungy sona.
Maňa bir torbaçy tapsana şular talar ýaly. We, bular Elif'in Latife ýadan hatlar dämi? Hawa. Aten bu hatlar nerden bilýän? Oy, men nerden bileýin atyrdan? Ýöne aýtaýdym. Men o hatlar nerden bileýin? Sona hana ayt. Ayt bolmasa burdadyň üstünden barýan häzir. Sana ananamok, düşnüklümi? Maňa henidem hat diýen, ýalan sözleýän. Men hatam bilemok beýleksinem. Elif. Men hatlar barada bilýän adamy getirdim. O söz bilen gepleşmekçi diýe. Aýdyber. Latif daşar ýurda gidenden biraz soň onuň hat gelip başlady. Siz öň hatlar muradyň öýüne iýermeli dipdiňiz-de. Biz şu döwürde bir maşgaladyk. Netijede hat biziň öýümizde gelýärdi. Menem köplenç öýde bolýardym. Başda bir kisan haty saňa gowşurdyk. Ýadyňa düşýändir. Hawa. Men bir näçetine jogabam ýazdym. İlkeden aşo jogaplary uğradı ýadygam. Dowam et. Soň bir gün men bu bukjalaň içinde pul barlygyny bildim. O barada Murad aýtdym. Şo döwür Muradyň iň bozuk ýyllardy. Kimden näme ýonyp borka, kimi nädip allar kam, niren talarnyp uzak gün pikir edýärdi. Käşgädiňe pikir edip oňan bolsadym. Soň biz şo bukjalar açal diýişdik. Açdyk. Başda açan bukjamyzdan 500 euro çykdy. Biz soň sona bilen oňanyny etdik. Elbette bukjan taňa gowşurmadyk Elif. Soňra her ay, hatda käte 10 ýaş günden şopullar gelip urady. Ýöne mut pul ýar süýjat ýok eken. Siz bilýänlerdiňiz. Men özüm unutup Latife hat ýazyp uradym. O hatlarym Elif'iň adyndan ýazdym. Has köp pul soradym. Soran pullamam geldi, soň has köp pul soradym. Olam geldi. İşin bu bölügünden Murat habarsızdy. Murat hemişe 500 euro gelýändir öýdýärdi. Men oňa 250-sini berip, galanyny özüm alýardym. Soň men barhany üsüm artdy. Latif jogak hatlaryna mundan köp pul iýerip bilmejegini Elif'iň ýagny men düşünmeligimi ýadyýardy. Ýöne öwrellenenlik gursun. Men taýýar pula gaty çal töwrenişdim. Ahyrynda Aýt sona, başladyňmy? Soňra çenlaýt. Ahyrynda pul köpelmän soň ýalançylyga ýüzürdüm. Goýa bir adam Elif'i gowurýa. Ol hem bay, hem Elif söýýär diýip ýazdym. Onsoň eger Latif has köp pul bermese, men şol adam bilen Doğan, bezet. Sana düşündüm. Artık özün köteme. Ýagny aýalymyň günäsine gartyň, düşnükli. Bizi pul üçin helak edipsin. men sizden ötünç sorýan. Gaty puşman edýän, haýyş edýän bagşla. Elif nire? Elif men bagşla. Sana ýalňyş düşündirin, gitme Elif, haýyş edýän. Men hiç ýere gidemok. Gyýdyň getirdim. Sana gaty gahrym gelýärdi Murat. Onu da nähili? Allah şaýatdyr. Ýöne gaýtadan maşgala boljagymy keltdim. Men senden arazydyr Murat. Allah ýalkadym. Eger razy bolmadyk bolsaň, Allahyň huzuryna är aýalyň arasyna düşen ýüzegara adam bolup barardym. Endi men ýagdaýym nähil borka? Seret, senden häzirem göwnüm seni. Şonu aýtdym. Haýyş edýän, göwnüň bitdi bolsun. Bolmasa Murat meni Ahawsuna meni näme üçin goşýan? näme hoşmaýyn? Häzir men bagşlamasalar, men gaýdyp dukany etmersiň sen. Gaýyk etme. Indi sen durmuşa wakalara başgaça seretmäni öwrendim. Onu kowjak dälle. Kowan bolsam bolan meseleden bu bolasızlygymdan baş çykaryp bilmezdim.
Netijede de boynumuzdaky hakyň razylygyny alyp bilmezdik. Of, onna bolýada. Men onu işime baraýyn. Dükan maňa garaşy. Ferit, gürleşişimiz ýaly. Bir gün sen ýanyna bolarsyň, bir gün men. Men? Sen haýsyn geljek Büşrajan? Kankaňa teredengde taňa kömekleşek diýdiňe. Bolýa. Menem dükana baraýyn. Suna anam ýokdur. Ibrahim ağa da. Ibrahim ağa. Wah, Murat, wah. Meni ýene maskar etdiň-de. Maňa uzak gije hastaganada ýatan adam öldürdüň-e. Berkerdem. Sen nähil adam ha? Adam bulmanny habar berer. O boğlanyň hey ýedire diýen işi barmy? O sen nähil adam? O kaçma, kaçma. Gel berik. Kaçma Murat. Meni saparna etme, gel berik.